Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşlyda baky tarap ýurdundaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmelaşýas. Şugun Türkmenistan prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow Türkiýe Respublikasynyň Daşary işler ministri Mevlüt Çavuşoğluny kabul etdi. Türkiýe Respublikasynyň Daşary işler ministri wagt tap kabul eden üçin tüýsürekden hoşarlyk bildirip, hormatly prezidentimize Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň adyndan hoşnýetli sözleri we doganlyk türkmen halkyna eberen arzuwlaryny ýetirdi. Şunun bilen baglanykda Türk tarapynyň Türkmenistan bilen ähli urlar boýunça taýyşly ösürilýän diýip bolan dostluk gatnaşyklara ıgrarlydygy tasdiklandy. Hormatly prezidentimiz Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdogany mehirli sözlerini aýdyp, Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasynda döwletary gatnaşyklaryň netijeli we okunly käbeti eýdigini kanagatlanma bilen bellädi. İki ýurdy iki taraplyň beýleklerde bolşýaly, tewitleýin hemde ähli derejede awadançyk maksatlaryna kybap gelýän netijeli we köpügürli hyzmatdaşlyk baglanyşdyrýar diýip döwlet başçylaryna aýtdy. Duşun başına milli liderimiz hemde mihman iki taraplyň alaşyklaryň çäklaryny we durly urlarda diýip bolan ägirt uly mümkinçilikleri durumşa geçirmekde Türk gatnaşyklarynyň geljeki ugurlary boýunça pikir alşdylar. Tügda ykdysadyly, energetika, ulug aragatnaşyk puwdoklary ýödary gatnaşyklaryň ilertilýän ugurlarynyň hataryny görkezildi. Şeýleki hem Türkiýanyň Daşary işler ministri Ahmatly maýy goýmaýagdaý döredilen we iri düzümleýin taslamalary hemde giňmeşerli özgertmeler maksatnamalaryny durumşa geçirýän Türkmenistan bilen ýödary beýiklikli hyzmatdaşlygy mundan meýlekde puwturlandyrmagy, uly gyzyklanma bildirýän türk işegurlaryna berýän golluk üçin hormatly prezidentimize tüýsürekden hoşarlyk sözlerini beýan etdi. Medeni antanperwer ury döwletary gatnaşyklarynyň aýrylmaz we wajyp ury bolup durýar. Munun öýde iki ýurdun halklarynyň taryhy, medeni we ruhy umumlygy bilen şertlendirilýär. Bu ýurda bilelikdäki iş boýunça ägirt uly tejribe toplandy. Hemde bilim, ilim, medeniýet we sungat, sport we syýagatçylyk ugurlary boýunça netijeli hyzmatdaşlygy puwturlandyrmak üçin oňyn mümkinçilikler bar. Şunun bilen birlikde Türkmenistan bilen Türkiýanyň awraýly sewit we halkary guramalarynyň çäklaryny netijeli gatnaşyk edýänligi, häzirki döwrüň wajyp meseleleri, aýratynda ähli paragatçylygy we howpsuzlygy üçin etmek, durnukly öz iş maksatlaryna ýetmek bagtda garaýşlaryň diň gelýänligi ýa-da ýakynlygy bellenildi. Şunu hormatly prezidentimiz we mehman daşary syýasat idaralarynyň ugur boýunça gatnaşyklary ýygyderli dowam etmegiň zerurdygyny bellediler. Döwlet başçylarymyz iki taraplyň gatnaşyklaryň durly ugurlar boýunça ösürmek bilen baglanşykly meseleler barada aýdyp, taryhy, dep desuri, dili we dini babatda umumlygy bolan halklaryň arasyndaky doganlyk gatnaşyklaryň taýyşly ösürilýänini belledi. Hormatly prezidentimiz 2021-nji ýyly paragatçylyk we ananşmaň ýyly diýip eglan etmek hakyndaky Türkmenistanyň başlangyjynyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň ýürüýti kararnamasy bilen berkitlendigini, şeýlelikde şu ýylyň halkary paragatçylyk we ananşmak ýyly diýip eglan edilendigini belledi. Hemde bu başlangyjy Türkiýanyň ilkinjileriň hataryna gollandygy üçin minnetdarlyk bildirdi. Şeýle hem döwlet başçylarymyz ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynda başçylyk etmek hukugynyň Türkmenistana Türkiýe Respublikasynyň geçenligini aýdyp, bu hukugyň ýurdumyz üçin uly mertebedigini belledi. Hormatly prezidentimiz bu işde Türkiýanyň toplan tejribesiniň beýiklikli boljakdygyny we onuň üstünlikli dowam etjekdigini aýtdy. Milli liderimiziň belleşýäli 2020-nji ýylda Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasynda garyt dorançygy 8 götürme ýokalandy we pul meçberini Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň 2 milliard dollaryna golay boldy. Şeýle hem iki taraplyň gatnaşyklaryň ösürilmegine hökümetary toparnyň işine möhüm orun degişdiler. Döwlet başçylarymyz Türkiýeli işegurlaryň Türkmenistanda ýaýdanlandyrylan giňmeşerli özgertmeleriň we halkara ähmiýetli taslamalaryň durumşa geçirilmegine işin gatnaşýanyny belläp, Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçirçisiniň gurulşygynyň Türkiýanyň çalyk enerji kompaniýasyna ananlandygyny aýtdy. Şeýle hem hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynda başçylyk etmeginiň çäklaryny 2021-nji ýylyň 28-nji noýabrynda bu awraýly guramanyň döredilen gününi halkary masagatynyň geçirijekdigini belledi. Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň, Türkiýanyň arasynda gatnaşyklary ýygjamlaşdyrmak bilen baglanşykly meseleleri öz içine alýan halkary çäre meýilleşdirildi. Ýöne dünýäde ýaýran pandemiýa ýokunjylary bu çäreňiň möhreti ýetgedildi. Şunun bilen baglanykda belirlenen çäräni islenlik amatly pursatda geçirmäge taýýarlyk aýdyldy. Döwlet başçylarymyz häzirki döwürde Awganistan, Türkmenistan, Azerbaýjan, Gruziýa, Türkiýe ugry boýunça Ýewropa açykalgasy bolan lapis lazuli ulug üstaşyk geçirgesiniň mümkinçilikleriniň ulanmagy, Ýewropa açykalagyny üpçün etjekdigine we sewitiň ýurtlaryna ägir tuly peýda getirjekdigine anan bildirdi.
Duşun başyna Türkiýanyň Istanbul Uniwersitetinde Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli maslahatyň geçirilenligi hemde Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň döwletlilik görelgesi adly kitabynyň türk diline äkneşiriniň tanışdyryş dawrasynyň gurulanlygy bellenildi. Hormatly prezidentimiz iki ýurduň arasynda ýoly goýulan gatnaşyklaryň umum maksatlary we beýikliklere laýyklykda ösdüriljekdigini, munyň üçin bolsa ähli deri şertleriň bardygyny belläp, doganlyk ýurdun daşary işler ministrine bu ugurda alyp barýan işlerine üstünlikleri arzu etdi. Duşun ahyryna hormatly prezidentimiz we mihman köp ýyllyk döwletary gatnaşyklarynyň taraplaryň miýdemez dostluk gatnaşyklaryna we üýtgegsiz hoşnýetli erkine dayanmak arkaly mundan meýlekde ösdüriljekdigini hem de onuň täze mazmun bilen baýlaşdyryljakdygyna anan bildirdiler. Duşukdan soň Türkiýe Respublikasynyň daşary işler ministri habarçylamada şeýle gurulun berdi. Türkmenistan'ın bağımsızlığının 30. yıl dönümünde. Meniň taparymyň Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk bayramyna taýýarlyk görülýän günlere gawat gelmegini özüm üçin uly hormat gadaplaýan. Men Türkmenistanyň hormatly prezidenti bilen duşuň başyny Türkiýe Respublikasynyň prezidentiniň aýdan hoşnýetli arzularyny getirdim. Türkmenistanyň hormatly prezidenti Türkiýe Respublikasynyň prezidentini Türkmenistanyň geçiriljek sammite gatnaşmaga çağırdy. Häzirki döwürde Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň, Türkiýanyň arasynda halkara ähmiýetli sammitiň geçirilmegine taýýarlyk işlerine badalga berildi. Onuň ýokary guramaçyk derejesinde geçirilmegi orny bilelikdäki tagallarlaryň ediljekdigine ananýan. Dünýäde pandemiýa ýokunjy derarly emele gelen şylşyrymly ýagdaýlara garamazdan Türkmenistanyň we Türkiýanyň arasyndaky söwda dolanşygynyň artýanlygy gowunurjy ýagdaýdyr. Munyň özi iki ýurdun döwlet başdanlarynyň bilelikdäki tagallarlarynyň aýdyň netijesidir. Soňky ýyllarda iki ýurdun arasynda dürli ugurlar, şol sanyna ulug logistika ulgan boýunça hyzmatdaşlyk ösürilýär. Bu ugura degişli halkara ähmiýetli taslamalaryň durmuşa geçirilmegine, türk işegurlarynyň gatnaşmagyna golluk berýänligi üçin hormatly prezidente öz hoşallygymy bildirdim. Türk işegurlarynyň ata watanymyz Türkmenistanyna amala aşyrylýan işlere gatnaşmaklary üçin oňun mümkinçilikleriň döredilýänligini aýratyn bellemek isleýän. Sözüm ahyryna bolsa Türkmenistanyň hormatly prezidentine ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna başçylyk etmeginiň çäklaryny, alyp barýan işlerine üstünlikleri, doganlyk türkmen halkyna bolsa bagtyarlyk arzu edýän. Sag bolun. Türkmenistan'a ve kardeş Türkmen halkına da uğurlar dilerim ve başarılarının devamını canı gönülden temenni ederim. Türkiýe Respublikasynyň Daşary işler ministri Mevlüt Çavuşoğlu Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginde habar berdi. Geçirilen gepleşiklerin başyna dürli urda bar bolany ägir uly mümkinçilikleri durmuşa geçirmekde türkmen türk gatnaşyklaryny hasy ösdürmegiň geljeki urlary ara alınıp maslahatlaşyly. Şeýle-de mehman paýtagtymyzdaky garaşdyryk binasyna iki doganlyk ýurdun hoşnýet gatnaşyklaryny alamatlandyrýan gül çemeni goýup türkmen mukaddesliklaryny hatyrlady. Türkmenistan parahaçylygyň we ynanşmagyň watany ilip aňdylan 2021-nji ýylyň mart aýynyň soňky ýeňişmesine geçiriljek möhüm syýasat şäheri bolan Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň azalarynyň saýlawlaryna görülýän taýýarlyk işleri Türkmenistanyň konstitusiýasyny, Türkmenistanyň saýlaw kodeksini hemme beýleki gadalaşdyrjy hukuk namalaryna laýykda aýanlykda alyp barylýar. Häzirki döwürde döwletimiň hemme jemgyýetimiň durmuşynda möhüm syýasy waka boljak bu saýlawlar bilen baglanşykly guramaçylyk işleri giň garymlan dowam edýär. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň azalarynyň saýlawlaryna taýýarlyk görmek we onu guramaçylykly geçirmek boýunça çärelen meýilnamasyna laýyklykda welaýetliň we Aşgabat şäheriniň saýlaw toparlarynyň guramagyna milli synçylar bilen okuw maslahatlary geçirilip, syýasy partiýalar, jemgyýetçilik guramalary, raýat toparlary we dalaşgärler tarapyndan bellenlen milli synçylaryň gatnaşmagyna geçirilen bu okuw maslahatynyň dowamyna milli synçylar hereket edýän kanunçylygy gerdilen üýtgetmeler we goşmaçylar bilen giň işleýin tanışdyrylyp, şeýle-de milli synçylaryň ygtyýarlyklarynyň çäklerini saýlawlar bilen balanşykly alyp barmaly işleri wezipe borçlary barada giň işleýin durulyp geçirilip, şeýlelikde Türkmenistanyň syýasy partiýalary, jemgyýetçilik guramalary, raýatlar toparlary we dalaşgärler tarapyndan bellenlen milli synçylaryň ýurdumyz boýunça jemi sany 440-a barabar bolup, olardan 80-çisi Türkmenistanyň Demokratik Partiýasy, 60-sy Senatçylar we Telekeçiler Partiýasy, 70-kisi Agrar Partiýasy, 70-kisi Türkmenistanyň
ýaşar arkalaşyklary, 66-sy Zenanlar birleşigi, 67-si Türkmenistanyň Magtumul adnaky ýaşar guramasy, 16-sy Raýatlar toporlar tarapyndan bellenilip, şeýle-de bellige adnan dalaşgärlerim 4 milli syňçy bellediler. Hormatly prezident bilen owa hojalyk pudugyny amala aşyrýan özgertmeleri ýurdumyzyň babaday hanlaryna ähli babatda berýän kömek durgulary owa hojalyk ekinlerinden bol hasyly öňürýän zähmet söýür adamlaryň işleriniň barha öňe ilerlemegine uly ýardam berýär. Ata-babalarymyzyň daýhançylyk tejribelerini alman gadanlary bilen putu ornaşdyryp, bereketli toprağymyzdan ýylyň-ýylyna ak buğdoýyň bol hasylyny öňürmegiň baý iş tejribesini toplayan Mara welaýatynyň Edermen bagdaý hanlaram Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany ýylyna adyklyk ekin bolany buğdoýly meýdanlara göwnüjay ýyda gitmek işlerini gowşamaýan depkinlerde alyp barýarlar. Hormatly prezidentimiň tagalasy bilen ýurdumynyň owa hojalyk pudugyna geçirilýän özgertmeleriň çäklerini amala aşyrylýan işler, önüm enerjileriň ýygydalygy öwrenilip durulmagy, dähmetseýär babaday hanlara ähli babatda berilýän gollawlar Mara welaýatynyň owa hojalyk pudugyna dähmet çekýän adamlaryň dähmete bolan höwüsini artdyryp, bereketli toprakdan buğdoýyň bol hasylyny almakda alyp barýan işlerine uly badalga berýär. Welaýatyň babaday hanlarynyň şu ýylky çekýän ihlasly dähmetleri netijesinde ekin meýdanlarynyň ýaşyl maýsalary verilmegi we aýakinleriň ygşyllap oturmagy gözüň dokunuryp, her bir kärinişde daýhançylyk kärine bolan uly buýsanç döredýär. Mehriban akademiyanyň özleri barada edýän aladalaryny her ädimde duýan Mara welaýatynyň ustat kärinişleri Türkmenistan parahatçylygyň onanşmagyň watanyna da buğdoý ekilen meýdanlara şu günler göwnüjay ýyda gitmek işlerini guramışlykly alyp barýarlar. Ekin meýdanlaryna biziň toprak we hawa şertlerimize uygunlaşan buğdoý tohumlarynyň ekilmegi, bu möhüm işlerde alman gadananlarynyň ygtybaly usullaryndan peýdalanmagy, buğdoýlary iýmitlendirmek işleriniň agrotehnikanyň talaplaryna laýyk alınıp barmagy netijesinde aýakinle meýdanlardaky ýaşyl maýsalar gadaly boýalýar. Welaýatyň zähmetseýär babaday hanlarynyň şu günlerki esasy aladylary giň meýdanlarda ygşyllap oturan buğdoýlary göwnüjay ýyda gitmek işlerine gönükýär. Şu owa hojalyk ýylyna buğdoýdan bol hasyl almaklygyň we döwlete buğdoý tapşyrmakdaky belin sepkede eýlemekligiň şu günlerki çekilýän zähmetiň hiline topraga edilýän ýydagyň netijesine baglylygyny oňa düşünýän welaýatyň ustat galaşlary iş tepkinlerini barhaýa gollanýarlar. Maýsaly meýdanlary dökünler bilen iýmitlendirmek işlerine de aýratyn uly ähmet berilýär. Aýakinleri agrotehnikanyň talaplaryna laýyk ýyda gitmek işlerine hormatly prezidentimiň ýurdumynyň owa hojalyk işgärleri üçin daşary döwletlerden alyp berýän kuwwatly traktorlarynyň we owa hojalyk guralarynyň güýjünden netijeli peýdalanýar. Daýhanlaryň daýanjyna öwrülen traktorlaryň owa hojalyk guralarynyň kömegi arkaly welaýat boýunça her günne ýüzlerçe hektarda aýakinleri iýmitlendirmek hemde hasaratlaryň garşysyna göreşmek işleri ýokary hili geçirilýär. Bu işler aýratyn welaýatyň tagtabadar sakarçaga baýramany etraplaryna gydgynyny anyp barýar. Owa hojalyk ekinlerini ýetişdirmekde we olardan bol hasylanmakda ýeterlik iş tejribe toplayan welaýatyň dähmetseýär kärinişleri aýakinlere ösüş dugun tutmak işlerini guramaçlykly alyp barýarlar. Bu möhüm işlerde suwun täşitli ulanmagy we ýaşyl maýsaly ekin meýdanlarynyň siňitli suwarylmagy aýakinleriň ösüşine özüniň oňyn täsirini ýetirýär. Daýhan ihlasy bilen bereketli toprağymyzda ýetişdirilýän we uzaklara ýaýylyp gidýän ýaşyl maýsaly meýdanlar Mara welaýatynyň Edermen babaday hanlarynyň aýakyny ýetişdirmekdäki çekýän zähmetleriniň ýerine düşýänine hemde döwletimizin garaşsyzlygynyň 30 ýyllyk bayramynyň toýlanjak ýylyna buğdoýdan bol hasyl almak barada bellenen belin sepkede eýiljekdiklerine bolan anam pogtalanýar. Toprakdan bağ tapyan welaýatyň Edermen babaday hanlary owa hojalyk pudugyna amala aşyrýan bilin maksat özgertmeleri hemde ýurdumyzda ady hopsuzlygyny üpçün etmek barada alyp barýan işler üçin Mehriban akademiyada alkyş hem hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezident bilen ýurdumyň ýylatyny ýokary hille hem ekologiýa taýdan arasy önümler bilen ýylyň dowamynda ygtybarly üpçün etmek baradaky görkezmelerinden uralyp dähmet çeken Balkan welaýatynyň telekeşleri, kärinleşleri, mülkdarlar ýereýleri berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ruhuny munasip işleri bitirmegi başarýarlar. Muňa welaýatyň Magtumuly, Serdar, Bereket etraplarynaky hem Balkan başaýarynyň golaýyny telekeşleriň gurup işe girilen ýylaçykanlaryny bitirilýän işlere dogry şaýatlyk edýär.
Hormatly prezidentimizin yurdumyzyň owa hojalygynyň ekrançylyk puwdagyny her bir welaýatyň toprak howa şertlerine laýyk düýpli ilmi esasy alyp barmak baradaky tapşyryklaryndan uğralýan Balkan welaýatynyň telekeçi daýhanlary Magtymguly etrawynyň sunmar weçenler, Serdar etrawynyň margy jülgelerini, Bereket etrawynyň we Balkanawa şäheriniň çäklerindäki daglyň eteklerindäki amatly ýaýlalarda guran ýyldızxanalaryny bol hasyl östirip ýetişdirmekde berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüniň ruhuna münasip zähmet çekmek başarýarlar. Mukaddes yurt garaşdylygymyzyň şanly 30 ýyllyk bayramynyň ulluny toýlanjak Türkmenistan parahaçylygyň we anaşmagyň watany ýylynda da ýyldızxanalarda hyýar, pomidor, balgar bolýaly, göýek önümleri, agrotehnika talyplary laýyk we ýokary hilli östirip ýetişdirmek üstünlükli alyp barylýar. Welaýatyň telekeçileri amatly ýerlerde gurunan döwrewap ýyldızxanalarynyň şuňlar göýek önümliň ýokary hilli we bol hasylyny ýygnap, ony terligi bilen Balkan welaýatynyň etrap şäherleriniň hemde Edid watanymyzyň paýtagty Aşgabat şäheriniň tarp edijilerine ýetirýärler. Ýylylyk, çeýglylyk, suwaryş ulgamlary dol kompýuter arkaly dolanyrylýan bu ýyldızxanalarda talabalar agrotehnika ýygyk ýola goýulyp ýetişdirilýän ekologiýa babatda arasda göýek önümliň her günni ak bazarlara çykarylýan meşhurlary onlarça tonna ýetýär. Ekologiýa babatda arasalygy we hil babatda islenlik bazarlarda bäsleşge okuyplygy bilen tapawutlanýan bu önümleriň daşary ýurtlara da uğradylýanlygy bolsa aýratyn nykdalmagy nasipdir. Öz işlerini döwrewap guramagy başarýan hususy ýyldızxanalyň eýeleri şuňlaryň sarp edijilere pomidor we hyýar ýaly göýek önümleri ýygyderli uğradýarlar. Halkara Venanlar münasibetli tutuş ýurdumyz boýunça bayramçylyk çäreleri dowam edýär. Bu çäreler Venanlara döwlet derejesinde uly ünsverliýanyň subutnamasyny öwrülýär. Türkmenistan parahaçylygyň we anaşmagyň watany ýylymyza belenilýän halkara Venanlarynyň dawaralary ýurdumyzyň harby hukuk goraýjylaryny Venanlara da hormatly bilen serkerde başymyzyň pul sowgatlarynyň gowşurlyş çärelerini goşdy. Ma'lum bolýary berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne ýurdumyzyň gülläsmegine kimi özgörtmeleri amal aşyrmakda Venanlamyzyň bitirýän uly hyzmatlaryny watanymyza wepaly sadyny kimi ruhy bilen netilleri terbiýelep ýetişdirýänliklerini nazar alyp, şeýle-de ata-babalarymyzyň mehriban enelemide kimi edid uýulymyzy hormat goýmakda asly däplerini dowam etdirmek maksady bilen şeýle-de halkara Venanlar münasibetli hormatly prezidentimiz resminama bolçakdy. Milli durumdan ýolbaşçylygyny üstünlikli durmuşa geçirilýän siýasat netijesinde ýurdumyzda adamlaryň bagtyar hem awadan durmuş üçin hemme şertler dürdürildi. Eneleri hemde ullary hormat goýmagyny biniýat tuturýan maşgalaň belend awraýynyň saklanmagyna aýratyn ähmiýet berilýär. Häzir düýpli özgörtmeler döwrüne bu däp öz münasip dowamyna eýe boldy. Şahatlyk şoğuna beslenen dawaralary Venanlaryň watana, hormatly prezidentimiziň özleri bardaky ýergensiz aradalarına çäksiz şahatlygyň öz boşly beýany urly. Türkmenistany aýal gylan hemme taraplaryny ösmegi, ilmi intellektual, dürjülük hem ruhy mümkinçilikleriniň açylmagy üçin ähli mümkinçilikler dördürildi. Enelik hem şagalyk, maşgalyk matlaryny goran saklamak bardaky arada milli derme tarapyndan ýurdumyzyň ösüş strategiýasyny ileri tutulýan uğurlaryň derejesine getirildi. Muňa bu urda milli kanunçylyk kämilleşdirmek boýunça durmuşa geçirilýän anyk çäreler, eneliň saglygynyň gorunmagyny, şagalyň kämil ösüşine gönükdirligi maksatnamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilmegi, köp şagaly maşgalalaryň durmuşdaýdan gollanmagy hemen beýleklere aýdym mysal bolup biler. Bayramçylyk şäherleri aýal gyýlary döwlet derejesinde uly ünsverliýanyň nowatdaky subutnamasyny öwrüldi. Halkara Venanlar münasibetli Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde Magtymrada nahy ýaşar uramasynyň merkezine Bilim Ministrligi Venanlar birleşiginiň merkezine tarapyndan ýurdumyzyň ýokary okuw mekteplerining talip gyýlarynyň arasynda elan edilen Talip Gözeli 2021 atly gözellük bäýatçygynyň jemleýiş tapyry geçirildi. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne amal aşyrýan her bir tutumly başlangyçlarda halkamyzyň aýratyny ýaş nesillerimiziň nähriman akadamyzyň asuda awadan parahat durmuşda ýaşamak baradaky benet maksatlar durýar. Hormatly prezidentimiziň watan söýjülük maşgaly ojagyna wepadarlyk, tekim haýkat, talyhatlyk, çeper el günleri biziň ellerimizden hemde ýeni ýyllarymyň adyny we mertebetini müňýyllyklaryň dowamyna ýokary derejelere göterip gelýän milli häsiýetlerdir. Ýa-da döwürde türkmen gelin gyýlarynyň bu asyrlyk häsiýetleri ahlak gözelliginiň ajaýyp nüfusyny öwrülip, tuğ ýaly belentde pasarda ýadýan ajaýyp sözlerini belent wedip edilip, ýa-da döwletimiziň bagtýarlyk döwrüniň talip gyýlarynyň iş başarjagyny, ugur tapyjylygyny, ruh belentligini, buýsonçylygyny, kesip hemde edep gözelligini
halkymyzyň milli däb desturlaryny, durmuşa taýýarlygyny, medeniyetini, edep ikramlygyny açyp görkezmek maksadyla geçirilýän bir bäsleşik talip beýlaryň okyp dur başlanyklaryny ýüze çykarmagy, olaryň milli häsiýetlerimizi özüne jemleýän edep ikramyny beýan etmäge ören ähmetliler. Talip Gödel 2021 atly gödellik bäsleşiginiň jemleşik tapgyryna ýurdumyň ýokary okul mekdeplerine ditlapy tapgyrlarda öňe saýlanmagy başaran talip beýlaryň 20 gatnaşdy. Olar Türkmen gyýdyna mahsus bolan edep ikramlygy, milli ruhy ahlak gymmatlyklaryna we dinan mertebesine goýulan sarpany, taýlap bolan hünärni, mukaddes watanymyza bolan seýgüsini, şeýle özleriniň sungaty, dörüjüligi bolan ukybyny, hormatly prezidentimiň ygran eden Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmaň watan ýylynyň joşgyny owadyny aýdym, goşgy sahna çykyşlaryna usfatlyk bilen beýan etdiler. Gödellik bäsleşigine oňa atlaşanlar garaşsyz kemişeli bir tarap döwletimiň dünýä bileşigindäki awry mertebesiniň häzirki bu ýysançy döwürde ajaýyp öwüşgünleriniň many mazmunyny ýyl içinde wagt etmekde mundan meýlegem joşgyny zähmet çekjekliklerini mehriban akadamynyň hoş niyetli içeri we daşary piýadatyny dawaranmakda tutanýarly ihlatly goşantan goşakdyklaryny ananlardylar. Ende dünýä ötüş arkaly parahatçylyk ýürelgän amal edýän, burada dünýä nufuluk işler amal asyrýan ýaşlaryň hak gowunlary arkada prezidentimiň janyny tagy belent başynyň aman bolmagyny tüý sürekden arzuw etdiler. Çevrede hormatly prezidentimiň taýsy tagalaty bilen taýýarlanan Bereketli Türkmen Saçagatly kitabyndan ugralap, Türkmen milli tagamy bolan uňuş ketmekde başanyklaryny görkezdiler. Bäsleşigiň hünärim bar hormaty maratly 3-nji şertinde oňa atnaşy talip gyýlar özleriniň zehini, usfatlygyny we ukybyny keşde çekmek arkaly açyp görkezdiler. Bäsleşigiň ahyryna eminler toplarynyň bir agyrdan gelen netijesine görä baş baýragy Magtumuladyň Aky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň talibi Gülnaz Ataýewa münasip boldy. Birinci orna Türkmen Döwlet Binegarlyk Guruluşy Institutynyň talibi Merjan Gurbanmerdiýewa, ikinji orna Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanýaş Institutynyň talibi Kuliýewa Aýnur, hemde Döwlet Mehmet Azadadyň Aky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň talibi Şerin Döwran Muradowa, üçinji ornlara degişlikde Türkmen Owakyjylyk Uniwersitetiniň talibi Ogulnawat Şyh Muradowa, Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talibi Güljemal Amanguliýewa, Türkmenistan Döwlet Energetika Institutynyň talibi Gadargul Seýisowa daglar münasip boldylar. Ýeňjilere we işçiň atlaşan talip gödellere bäsleşe gurajular tarapyndan sowgatlar, diplomlar, hormat hatlary dawarly ýagdaýda goşurly. Hormatly prezident Hudaňa Türkmen halkyna bagş eden berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe dünýämiziň dowamaty, barlygymyzyň binýady bolan edip enelemede, eşrete zamanamyzyň gülügünçler bolan mehriban gelňeýlemede belen sarpa goýulýar. Garaşsyz hemişelik bir tarapda ýarmydan ähli kunjygyny halkara zenalar uny başlanyp ýokary ruhlan täbetini geçirilýän aýdym sada dawarlar gözellik bayramynyň şanyny hasam belende oturýar. Halkara zenalar unyň bayramçylygy ýurdumyň ähli kunjygyny goşabarly. Paýtagtymyň medeni ojakyny ýaýbanlaryny dawarlary uly ruhlan täbetini bayramçylyk dawarlary hormatly prezident bolan zenalar bardaky ýergimsiz aradalaryna öz boşly hoşalyk urly. Bayramçylyk şäherleriniň giňgerme aýratyn belenmäge münasipler. Dawarlarda zenalara goýulan hormatyň ullugy, kuwatly ruhy mazmun jemlenýär. Oly belent raýatlyk hem watançylyk terbilemekde uly ähmiýete eder. Bu orta şäherlerde öz beýan tapdy. Dawarlara raýatlamyň ruhy bilen gatnaşmagy halkymyň miýdemiz azybylaryny bütünlüğüni alamatlanýar. Dawarlar giňgerme tapawtyny, belentden ýanyny aýdymlar raýatlaryň şatlygy şäherlere öz bolşy beleg berdi. Ýokary gurumçylyk we senan şäherler paýtagat hem welaýat häkimlikleri jemgyçilik gurumlar tarapyndan guruldy. Köpçüliklerin şäherleriň her biri Türkmen halkynyň belent insan perwer maksatlary ygrarylygyny, oň parahatçylygy, hoşniýetli goňşulyk hem ähli awadançylygyň şeýle ruwaşyň behbidine netijeli atnaş etmäge tarap ýygydarly ymtyrmalaryny alamatlanýar. Türkmenistanyň parahatçylyk hem dürüjülük ýolgysyny üýtgüsi we ygrarylygyny aýdym görkezýär. Halkymyzyň ruhy hem demokratik tejribesini milli bütünlügi hem jewsigi alamatlanýan şäherlere işin häsiýet mahsus boldy. Edip watanymyzda dünýäniň ötün döwletleriniň derejesine çykarmagy gönükdirleni giňgerme maksatnamalary hem özgörtmeleri üstünlikli amal aşyrýar. Ötün ykdysadyýaty kämil syýasy ulgamyryň demokratik hukuk dünýä döwletimiň binýadyny barha berkidýär. Millilerimiň ýol başlaryna durmuş geçirilýän üstünlikli syýasat netijesinde ýurdumyzda adamdan bagtyar hem awadan durmuş üçin hemme şertler dürdürildi.
Enere hemem uluro hormat koymagyň biniyat tutulýan maşgalaň belent awraýynyň takanmagy aýratyny ähmet berliýär. Häzir düýpli özgörtler döwründe bu däp özi munasyp dowamyna eýe boldy. Hormat prezident budan özgörtlerini esas maksady berqarar watanymyzyň syýasy, ykdysady, medeni biniýadyny puturlandyrmagy, ýurdumyzyň täze belentlikler etmegine gönükdirilýär. Biziň döwletimizde dünýä döwletleri halkara hemem sewit gurumlar bilen parahatçylygyň, şeýle-de alalaşygyň puturlandyrmak üçin tagalaryny birleşdirýär. Özara düşünmek hemem anlaşmagy esaslanýan gatnaşyklar ýoly goýýar. Bu çäreler Türkmenistanyň hemme tarapyna sadaşlyk ösýäne bagly çağlagyň hemem beýik maksatlaryň hasyl bolýan diýary. Parahatçylyk hemem dostlugy agrarly döwlet hökmüne ada awraýynyň barha artýanyny aýdym görkezýär. Häzirki döwürde ýurdumyzyň mehriban dinanlarynyň hökümet edaralaryna döwlet tüzümlerine jogapkärlik wezipeleri eýelip, halk hojulygynyň köp pudoklaryny netijeli zähmet çekýänliklaryny, hemem ýurdumda ýabanlaryny giň meşhurly özgörtmeleň durmuşa geçirmegine munasyp goşun goşýanlyklaryny aýratyn bellemeli. Milli durumdan hemme tarapyna aradaty netijesinde ýurdumyň dinanlarynyň hemem ösüp gelýän ýaş nesliniň öňünde döwrüba bilim almak, sadaşlyk ösmek, hünär eýesi bolmak hemem bagtyar durmuş üçin ähli mümkinçilikler açylýar. Hormat prezident bu baladany durmuş hayatynyň möhüm urlarynyň bir hökmüne kesipdi. Häzirki döwürde dinanlaryň kanun hukuklaryny hemem bähwetlerini gorumak boýunça durmuşa geçirilýän şäherler özüniň oňy netijesini berýär. Türkmen dinanlarynyň ajaýyplygy asyrlaryň dowamyna sunuly saatlaryny nusgawy eserlerde üretmäge ruhlandyrypdyr. Şahyrlar hemem ýazgylar, sadanlar hemem suratkeşler gadymy döwürden bäri dinan mertebesini belem tutup, olaň gözelligini, ahlak päkligini, maşgaly ojagyny, watanymyza bulan söýgüsiniň güýjüni wasp edipdirler. Şuň kineselleri şöhratly pederlemeden paýhasy saratlaryny eýerip, enelere şuňur hormat goýmak däwrini dowam etdirýärler. Hormat prezidentiň tagalaty netijesinde aýal gylan zehinlerini hemem başarnyklarynyň doly açylmagy üçin ýurdumyzda zerur şertler üçin edilýär. Aýratynam döwletimizde köp şagaly maşgallary köp tarapyny gollug berýär. Hemem olaň ýaşaýyş durmuş şertlerini iýdi dolu gowlanýar. Türkmen halky asyrlaryň dowamynda ziranlara hormat goýupdyr. Ulary uly mertebe bildiripdir. Ruhlandyrjy güýje ewron diranlara paýhasy masagaçy hemem wepar ýoly şokmuna sarpa goýulýar. Maşgalan sütüni ahlak gözelliginiň nusgat hökmüne dinanlaň gelin ýylan mertebesini belem tutmak Türkmen halkynyň öräne gadymy döwürden göz başarýan, hemem berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne munasyp dowam etdirilýän ýürürlik forturýar. Döwlet adam şeýnür diýene baş şahardan uralanyp gelin ýylan kanuny hukuklaryny hemem bähwetlerini gorumak, olary döwlet tarapyndan ýeňillikler bermek, dürüjükli zähmet çekmekler hemem munasyp durmuşda ýaşamak üçin ähli mümkinçilikler döretmek, ýurdumyzyň jemgyçilik syýasy durmuşyndaky ornuny ýokarlandyrmak jemgyýetimiziň üçin möhüm şerti bolup durýar. Dawralara beýle beren ajaýyp odanlyk bilen her bir günümizde mahsusdur. Oly berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormat prezident tarapyndan amala aşyrylan işleň üstünlikleri besenmek bilen berk baglanşykdyr. Bu ara baglanşyk geçirilen şäherlerde aýdym ýüze çykdy. Ýokary ruhlandyrmasynyn aýdym sady dawralary watanymyzyň ähli babatdaky üstçüler tarap anamly barýanynyň hormat prezidentiň beýik özgörtleriniň rowaşyklary besenýäniň öz boşly beýany urly. Hormatly adamlar, ine bolsa ýurdumyň ulaýatyna we paýtaht Maşgabatda 6-njy martda saat 20-den 7-nji martda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habary bilen tanışýaryň. Balkın ulaýatyna ütkap ýağmur tuhagyp günorta ordan teleskopda 94 metr käýerlerine 16 metrşe ýetýän şemal utur. Howa gejesine 4-9 gradus gündizine 14-19 gradus maýl. Kenariýa etraplaryna 7-10 gradus maýl bolur. Ahar ulaýatyna ütkap ýağmur tuhagyp günorta ordan teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal utur. Howa gejesine 1-6 gradus maýl gündizine 17-20 gradus maýl bolur. Mara vilayatyna ütkap ýağmur tuhagyp günorta ordan teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal utur. Howa gejesine 1 gradus sowukdan 4 gradus maýl, gündizine 13-18 gradus maýl bolur. Lewap vilayatyna ütkap ýağmur tuhagyp günorta ordan teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal utur. Howa gejesine 1 gradus sowukdan 4 gradus maýl, gündizine 12-17 gradus maýl bolur.
Daşoğuz vilayetine ütkäpleyen burtuqağı günorta günü oradan teyde skontu 8-13 metre yetiyen şemar otur. Hova gecesine 2 gradus soğuktan 3 gradus çönü mayl, günnüdüne 10-15 gradus mayl vurur. Payitahtın Aşgabatda ütkäpleyen burtuqağı günorta günü oradan teyde skontu 8-11 metre yetiyen şemar otur. Hova gecesine 2-4 gradus mayl, günnüdüne 17-19 gradus mayl vurur. Yurdun boyunca mart ayının 7-sini magnit hadisasının qoğuşuq təsirli bolmağı aşırı. Edil vatandaşlar, häzirki wagtda howanın düzümini tozan bölejikleriniň möçörüniň qadadan 7 götürüm artma bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedene ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňalmak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýlekeme ýaz pasyny howanyň derejesiniň üýtgeýänligine nazar alyp, pasly uragy inmegi maslahat berýär. Mehriban ilaşlar, bu da günleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şundan watan habarlary peşinde jemleýäs. Bir karar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne aty watan Türkmenistan, ähli wagtlarda ösüşýär etýär. Ähli ösüşüň ödenine bolsa halkyň bäxti bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, eli dileşer.